Süreçleyenin de. Halmurat yekece min tehdiden yemedeli yani bir min şuva deştiyen mi? Katığa o eşidiyen. Yanımda oturan yali. Eşidiyen yanımda oturan yali. Şuva deştiyen mi? O eşidiyen. Men seni eşitemok böyle oldu. Men bileme akta ne mesin. Indi şuvat ne hele eştiyen? O eşidiyen. Ana bolmasa kulonu ve certat diyorlar Halmurat. Onun bu karra adama beydiyle men onun katıyor yani onun. O medikini bağırladı. Sana diyorlar mı ya? Bana diyorlar mı? Bana diyorlar. Sen adın tutyan yok Halmurat. Sen böyle kapyan bunu. Böyle ya. Tapara savurun oturan mısın? Allah'a şükür. Buyur Halmurat. Evet. Ne diyorsun koronavirüs bile? Koronavirüs ben hiç de dedim koydan çıkamak onun yönü dünya burada dedi ya tabii da ben televizyonu bu dokun dinle oturuyorum. Yankı yurtlarını yapıyorlar da Amerika mesela için 3 ay yapman planladı. 3 ay. Onun yankı köçe çıkmak ve kinemeleri kadağarlığı dine vaat tutmak için ne tabii hiç yerin medisinası bu kadar tayinliği yok olmalı tabii. Tabii şu reanimasyondaki demir sistemler var ya, yani değil onun adına. O aydı var. O şol. İskustunu dıkaniye. Yani iskustunu dıkaniye o yemen adı vardır da. Temeli demalış. O dünyada hiç Gloria'la kedele hata edilip demediler derler. Yani bu için Amerika'da yine 2-3 hepteden ya onun Irak olmağı mümkün yankı koça çıkmak yatağını nemet meteler saklamasalar becai etmediler nemet meteler 600 milyondan geçmeliler hata takbir ediyorlar da 100 tane 100 milyon neme var diye diskusyon dıkane nemeti demek 500 milyon ölmeli ne meteler şu taylarda şu koça çıkarban adamları bir vakit kazanmak için de o koronavirüs geçip gideceği nemedi onu bilen adam yok. Guman ediyorlar da değil mi? Ne şöyle realakta adet eredip menenle böyle çıkman otuyor Halmurat. Ne kuşlong iyi bu tortur onan mala gidip bilmem otuyor. Ay bahvet oldu. Sapara sen aydı oturum var şu mark men öňümde kağıt ýatyrdy. Men öz gepleşigimde aýtjak. Men şu taýda bir minuda aýdyp berýin. Türkmenistanyň gelen soňky habar. Enne welaýetlaryň arasyny, etraplaryň arasyny hökümet baglap goýdy da polisler goýdy. Enne şol polislaryň agzyna, ne de şol ýolda duran şol doktorlaryň agzyna maska ýok diýerdi. Ondan doktorlar hemme kişi gulagyny şo bir ýemani turwan sokup durlar diýär. Ne arasalyň ne beýleke diýär. Şol sokulýan ýeme bile ölçenýän ölçek bilen şol birek geçip biljek de koronavirüs. Bu bir. Soňra da şol adamlar geçmek üçin gidip ýanky bir etrap poliklinikasyndan ýa keselhanasyndan belli bir ýerde spravka almalymyş da saglygy bardy. Ol adamlar keselli dällilen spravka gerek. Şol spravkany almak üçin hem keselhananyň öňünde müňlerçe adam nowata durdy ýa. Ine eger ýurtda bir ýanky virus bar bolsa, onu näme üçin adamlar hem ol serhetde beklenen ýerde hem poliklinikalyň öňünde ýüzläp müňläp nowata durdy ýa. Fakat gen ýagdaý bolýar diýip ine maňa soraw berip durdy. Ine şu ýa sen aýdyň üstüne goşmaça Amerikada öýden çykmalylar. Bizimkiler köçe çykar hem mejbur nowata durdy. Ýa bir gün nähsin gyryp çykajak mı Urban ol. Halmurat ne şu taýda men bir taýdadyň belýär. Men köp dinlän köp biler bolumda şu wagt. Yankı Южный Корея diýär. Şonu öňüne alış demelerinin etaty nemesi yani kedeller adamları tetbik edýärler. Kim ne 31 adam bolsa
31'den tapyalar. 30'unu bağırlayalar, parazitilini veriyalar. Yöne olordan kim mirede näme işläpdir şu tonku 24-36 sagatın içinde nireler barıptır. Hemme toçkolaryny kim bilen salamlaşıpdyr, haýsy restorandan ýa kafeden çay içipdir, aýdy maşyna minipdir. Hemme nemesini tespit edýärler. 31-nji nemesi testi görkeden nokta. Nemeni onu göwerýärler. 31-nji adam dip neme ýazdylar, tariha geçdi çok geteri. Onu göwerýärler bolun, o da saga adam toyo banketlere, restorana, avtobusu, hemme yerik demedi. Var böyle ketel adam o bileşi neden nokta. Doktor ketellerlik göver. Onlar şoň bilen gidýär. Demedi. Ýöne onda da yankı demeni adamdan yirak barıp mirak demedenli göni televizordan aýdýarlar. Ne sagat plan atel nemede restoranda viruslu bir adam nahariptir, kim şo taýda nahariyen bolsa, kim bilen salamlaşan bolsa, kim bilen demeden bolsa, şol adamlar öýlerinden çykman oturmaly, ondan telefon açmaly diýär demek. Doktor gelip öýünde bağırlap, ondan şol duran ýerini izolýar edýärler de. Ine şolary alap metod bilen Koreýa optu wada. Bizim televizorumuzda bu bir adamdan başka adam çıkan o halkı bilgilendirmeli. Bu en esası zattır. Yani açıklık diýilen zat köp bel adam gorýada. Adamlar bilgili olsa olar bannistan oçurunda durup görmeliler. Spravkan ne niresine spravkan koronavirüs durun. On tapyan adam ne niren adam. Yöne anekdota geçiyor bu zatlar. Yöne bu halkı kırıyorlar. Onun koronavirüsün sonunun nähile kutorjağını bilýän adam yok. O bilen doktor hemme nemet ýanlary diňe takmin. Şonala bu yankı 4 aydan soň gutorjak, 3 aydan soň demetjek. Onda da gutorma mümkinçiligi ýok. Öňe Kytaý ýalak bir ýöňüne bolmak mümkinçiligi bar. Bunu keselläp bir nemeden adamlaram insoňy on pasleýetmesi bar. O ýem ýa çağa dogmy, çağa öndürme demeleri, potensiallary ýok bolýarmyş. Ýa çağaran adamlaryň nemesinden berilýän nemeler de. Şolary alap aýrylgan çıratlar var. Okap nemedip seyredip hayran alýan. Tapara. Bağışla sözüňiz bölen bol bärde seyredilmeli temamyz gatykkan şoň üçin esasy tema geçeli. Bugün maňa irden bir ýaşlarymyzdan bir känne topar işläp berir. Şo toparlaryň birinden bir video rolik geldi. Türkmenistana paxta gulçulugy bar. Onu men bolşy al goýdum, o taýda diagrama bar, hasap bar, hesip bar çykarypdyrlar ýöne. Şo taýda soňra goýumdan soňra habar geldi maňa beýleki bir ýerlerden. Şol ýaly çi paxta bilen süýümiň bahasy şo taýda garşdyrylyp ýazylypdyr diýip, onsoň men ol ýigide ýygyny habar berdim, sen şonu taýykly sarlaňy düzelt, taýyk sanaldy. Onsoň şo videony öz sahypamdan aýyrdım. Indi bärde gaty ullokan soraw bar sapara. Paxtaçylyk näme? Muň bahasy nämeden emele gidiyor? Süýüm näme? Çi paxta näme? Näçeden ozal satylypdy? Näçeden häzir satylýar? Paxtadan sorty näme? Muny bilýän döwletiň içinde şu mahal şu etliň günni çyraly gözäňde de spesialist ýok. Indi öz döwrüniň adamsy. Öz döwrüniň bir ýeketek diýmän bir 2-3 tane spesialistynyň biri. Bilermeniň biri. Paxtaçylygy ömrüňizi bagyşlayan adam. Yankı şu Owu hojalyk ministrine ornmasary bolup ýyllar boýy işleýän adam. Siz şu halka düşünürip berin, paxta nämedi? Muň bahasy nämeden emele geldi? Nirden emele geldi bu da? Şunu biz hemmemiz dikkat bilen dinlemekçi sapara aýdyp berin şunu howlukman. Bütün millete düşünüp bolar.
kan haş. Neme Basın. şeyin kesildi. Albrat o internetler biraz goşuya kayıt adamlar bunu neme game ben katwormen hem de şu internetin üstünde kayıt hayırlap biliyordu. Albrat bir zat var da yani o hocaluğunu umuman değişli. Başka zatlara da değişli. Bilimden, ilimden üstün zat yok. Bu aksiyomadır. Yani Doğru. arkasında ilmi, ilim, bilim bazısı olmadı kovu hocalık. Bine gedaylı yerler. O da o hocaluğun ilatının çağı doğum nemesi, ötüş nemesi şehrinkinden tas iki esnedir. O başkalarına beşe çenli, alta çenli ortalama Floryalı çağı nemesi vardır şehirde 2 yarım bilen 3'ün arasıdır ortalaması. Onun o yerine oku bolman son hile mervet bolan son sen yani bilimsiz yani halkın tanını köpürdüğünde halkın köpürüş tempinden çalk köpürüyor. Indi stayda ben nokot koyundan şunu dolanıp gelerine ne partaçılık dine on bakatı için ekilmeli değil deyip o buraya bir punkt. Yönü bizim partaçılığımızda partan neyemediğine birinciden düşünen devlet yol başçısı Türkmenistan'la yani profesyonel demeden hiç vakit koloniyaller hiç vakit. O baştan taraf verir. Atabayev'den te yardım açarını kim bolan orta. Partan yemedin aktığını bilendirler, yüplü edilenlerini bilendirler, yemedi okulyanlarını, matada okulyanlarını bilendirler, boyuyanlarını, yeşik okulyanlarını bilendirler. O yönü yankı, bu tavoy teğet yemedi. Onu yankı seleksiyetinden öndürüp, ekip demedi, tohum demedine çendi, onun ekonomikasını hem taraflayıp, bilen, spesialist, ben elimin 5 varmağından kendine benim şunun içine giyirim yok. Şu 5'in içine. Benim bilmeyen demelim vardı içinde. Ben mesela için seleksiyonu neyle oylap tapmalı ile daha bilem yok. Ben aslında o hocalık isterim. Ben tenağatın adam. Yönü o kap öğrenip işten son bilen de kılıklanan son bilen. Ondan ben bir hayatiyetim var. Kâr demek, hüner demek, ellik deyip düşün. Şu elliği, mehkem eline şeylik giymesen, şun hünerine yedi bolon yok. Ben prinsipim, şun içine, yani elliğimi kuvvedik giyip, içine giyip bileyenler. O da yıllar, o bir yıllarla ben ömrümün kariyer aman hem becerdin şu partan içinde geçirdim de. Şimdi, kayda toğaçka koyuyorlar, bu sonra dolanıp gelir bu sonra o. Parta değil yani da. Selekte'den başlayandır ilki. Selekte demek partan tipidir. Partada 7 tip parta vardır. Birinci, ikinci, üçüncü tipi yüpek parta değil yandır. Dördüncü, beşinci, altıncı, yedincisi orta tüyümlü parta diyendir. O yönü tipi. Bunun selektesi vardır. Sortları. Onu bir alim ömrünü bir seleksiyon tapıp bilse en ulu şanslı adamdır. Onu köp alimler ona yetip bilen yoktur. Demen iş kariyeresinde demediyendir, bitiriyendir. Tapıp bilme. Bir seleksiyon ömrü 15 yıldan 17 yıla çendidir. Yine bizde aş şiir, meş, aş ortadaki seleksiyoner vardır.
47-27 deyip o bilinki değerler Özbeklerin kudur 133 diye o da Özbek taraftan gelendir. Olon yaşı bir işleyakak eyyem 13'tür geçen ne? Onun bu ilmi badası olmalı. Yani ilmi badı diyenin seleksionerler için seleksiyon institutlar var yandır. Ne onun yanında vardı, onun bir yolu tönde vardı. Bizim öz seleksiyamız Yüpek Baltadan 3-4 tane vardır. Olur garrıdır. Yine dünyada en kovu Yüpek Balta Giza deyip Yegipt'in partasıdır. Şoğu Bengdeş bizim partamız vardı yolu tönde. Şu alimin adını çıkardı. İkisinden ben kovu tanıyan demedi. Yani onun adları yardıma çürükler şu an. 97-70 neçe mi 97-47 mi şöyle realak nomurlu bir partamız vardı. Ben parta demesinde geleyen uğurlum yani bitme bir 2-3 yıl gördüm de şu partanı. Sonra garrap bitik gidiyordu. Sonra Yegipt'in gidesine mengdeş birinci tipli yüpek parta. Partaların ömrü vardı. Onun sen partanın teleksiyesi oylap taptın çıkardın. Çıkaran son yankı tohum öldüren yürüyüşte bağlan olmalı. Tohumçuluk kalkodlar var da her oğlusu birden ikiden. O tohumu ne bir ilekyen mi? Birinci reprodüksiyon hatırın alanda ikinci ilekyen ol ikinci reprodüksiyon üçüncü ilekyen ol üçüncü dördüncü yıl dördüncü. Dörtten sonra ondan bolyan nedir? Yeni yamaçkan başlamalıdır. O bir her bir çiğit tohum değildir. Ne şular yalak demedi kendi. Ondan şimdi parta öyle tüyme gelirler. Şu telektelerin içinde şu demen her senin yani parta vıyıkıdı vardır çıkışı. Biri 30'dur, biri 33'tür, biri 29'dur. Şimdi AK Parti 4 sorttur. Yönetüm molunu 6 sorttur. Onun içinde her türlü demeler vardır. Şimdi bizde şu var, diğer dövründe yani seleksiyon işi yok ettiler bizden sonra. Biz aramızda da eğer yok olma demesine de biz sonuna alıp yeni kaldırdık. 3-4 yıllar. Bizden sonra yeni de yatırdılar onu. Ona yönü pul vermeden öğünleri yattı ya da bu ekip olur noktasaydı. Ne biz oğlu hocamı buyur abi. 94. yılın gurrunu mu Sapra? Bu 89'dan 94'ün ortasına çerini gurrum şu. Bir de yani 92. yıl verdiler de yemeğini. Oğlu hocalık niyetlerini. Şimdi biz aramızda eğer ölecek dedi. Seleksiyon işler. Abi pul verilen o kendine. Düğüne finansiyel dedin o. O hocalık niyetleri bizden bir önkülür. Pulları yok da aylık verpili nokta. Sebepçi ol, bilgeçi yermedili nokta. Onun şol demen ölen son sen teadesi lefte gelmeliler. O bu ekip erkire mat bolunu, kovulup kıstandır o mat bolunu. Aydın bir alim öz ömrünü bir selekte yani yetiştirip bilse, oylap tapıp bilse, ulu şanstır. O köpüsü onu çıkartıp oluyor bir nokta. Ömrü yakıp bağırlap demek olur. O da atlar katı yani arkasında alım olmadı o hocalığı bolyan ne aldı? Gene açılıp bolyandı. Yine de bir sapar şoku elmir oluyordu. Şimdi şu da atlar yok. Şimdi şu an dekken partaları, tilekteleri ne idil hatır vermeli, ne idili kaçtığındaki tüyüm vermeli. Kalanda atlarım şunlarla. Ne partan dine şon uçuyla bekmediler. O yani dünya vakadı ne açı olsa olsun
Onun şu totalitar sistemanın yankı diletantizm bilen görüdülüşü ne yok orada kamada bilen görüdülüyor da. Murat. Ne sen ayrılayan onu koyan, sen de bana bu paralel ya beni övmedin, yankı demeden de çapap çalmadın, ya eğilmedin ya yeni vuruş onu alıp deyip işten ayrılıp ödünü bu yaranı demeni getirip gören oldu. O da demeden o. Ben yankı yönü bir primerde düşündürüyen ne? Bir seleksiyanı bir adam kariyeresinin ömrünü birini doğrudan çıkartıp biliyordu. O da tarihe eğleyenler. Yani pastaçılıkın tarihine eğleyen adamlar da şöyle. Sen onu yartı yolla ayırdın, başkasını koydun, o gödüğünü getirip bilen, milyarda pul veren dedi golyanlar derler, görücülüğü için çornalar rak golyadı. Bu iki partada değerler, başka da oğlu hocalık, ne mi ön mü var orada? Kartoşku orada, kartoşku. Beyleki nebeleri orada. Sol bir uçuluk olsun, güdümçülük olsun. Sortu, seleksiyesi, şu iyiden alınmayı bağdası bolmasa, bütköş önüm alıp bilmersin, hiç vadarda da kan kuruyurdan bedip bilmersin. Onun sen dine garip, onu doğru bilen ekleyen oradan garip mezilleştirirsin de. Yani şunu durmuşa geçiren yol başı, ya birinin maşatı olmalı, yani vurucağı, ya da halkın düşmanı olmalı. Tamdıklıktan oluyor mu, akıllılıktan oluyor mu, onun önemi yok. Bunun üçünden hem beceri burada hatta, ve halkı bilimsiz memleketini gösteriyordu. Yani onun bilimsizin sahanı, bilimliğin sahanından önü hiç rahat demek ben de şey gösteriyordu. Yine bu devletin memleketini demek bozacak oradan ne şey diliyordu. Ne bizim ne iki dememizin demesi şu. Bu ilimden büyük, bilimden büyük. O bir bayır ya daha oldu eyleki de ondan mullokan. Yani bu atları ruhname bilen yöretip bolacağını bolmayacağını gözüne getirip koyan. Şu ruhnamam var ya kudretli bir kitap olduğunda. Bir parçadan bir seleksiyonu çıkarıp bilirmiş onu düşünüp koyuyordu. Bu elimi tanrılatlardır. Yani bunu gıdıklı değil, bu dine profesyonel adamları gıdıklanıp biliyordu. Anladın. O yankı bizden sonra neyse minister olan oldu. Zam minister olan oldu. Şu da atlam iki profesyonel düşünür. Düşünmeden mümkün değil. Tavet dövründe de Gosplan vardı, Gosplan'lı predaramız vardı. Soğminli predaramız vardı. Şu da atları şolara düşündürüp bilem yok. Bu düşünen nokta. Onların ellerinde hukuk var. Onun bir her yol bilen şu tayip öyle adamımız otur dedik de. Spesialist bir gıyıza vardı. Öyle bir yetiştirip şu tayip otur dedik. Son guruluşup oluyordu. Sonra onun yuvaşlık bilen yankısının başlığına düşündü. Ne otoriter sistemin en minus yerleri diletantizmdir. O kamanda bilen bu da atlar yöreni o bilgi bilen yörüyor. Onun için bilgi yok orada olmalıdır. Yani arkadaşlar aşağıda olmalı. O da hatları düşünürdün yentek iyi de bizim dememiz. Ne garipliğin esas sebepleri şudur. Yani tam bakası olan yani üç esri yanlışan orada da şu üç esri yanlışı bilenen yani eken partasının alan pulu iki tane toplum bakasından kımmet olmağı mümkün yok. Onun için azaplaymalıdır. Ana geday düşünen demi o da 30 yıl ya 25 yıl şey diyen orada gedaylığı başka yerden gözlemez. Düşmancılığın başka yerden gözlemez. O başka düşmanı gözlemez. Son düşman size yeterlik.
Yine halkı soğutsuz edersin. Sebebi halkın özüşünden hem yankı soğutsuz halkın sahani tempi ullukan oluyor da. Doğum kendi olundu. Ne paktan ne mesol kerçike de şunu alaktır. Tohum değilen zat, yani seleksiyonun iyisi bolmadık, seleksiyonun bağdatı bolmadık öndürmesi dayğani bu nur rüyalar bilenlerdir. Ana demen demesi. Na İsrail ovu hocalığının en yukarıdadır. Sebebi ilmi bağdatı güçlü. Fransa kovudur, ilmi bağdatı güçlüdür. Yani mallar çıktı da şunu alaktır. Şu bağdan bolmasa dayğançılık çörek vermez. Mümkün değil. Yani olanda ırığın kutuğunu veriyor, denki kutuğunu veriyor. İkisi de zahmet çekken. Yani bu şeyleri hep halmurat. Bilmedim, düşünmedim mi? Bu spesialistler anlat. Olur mu anlat düşünen nokta? Bu hembesi boş kodlu, bir adamın bilmesi katı kıyım da attır. Böyle ben gördüm, bıdıklanan don bileyenler. Bolmasa men bu näredäki adam bunun hemmesini bilmek mecburiyetim yok. Yani seleksiyonör telefoni bilir. O tohum çıkaryan tohumunu bilir. Yani patan kaytadığını işleyen, çok kaytadığını işleyen nemelerini bilir. Sebebi ne? O hocalığında 4 sort vardır. Davottan çıkanında 5 sort, 6 sort çıkıyordu. O partadan yeka parta çıkan o. Uluk, puk, lint tip zatlar çıkıyor. Çiğit. O burada atlarını bilyenlerdir. Ayıptan sen eşten adamın değildir. Yoksa parağı men bir paktaçılığın adamsı değil. Ondan men öğrenip ulalar kızlar vadımda biz paktak nämedin diňe suratda görýärdik. On men nerden bilen şu maltyda aýdyp oturýarsyňyz men bir toparda ady täzeden bilip öwrenip oturýan. Ýöne ahyrky netijede şu ilim bilim bolmasa, seleksiýon iş bolmasa hiç bir puwdan öňe gitmejek öz-özünden düşnüp giller. Ýöne bilen kapsalmazda şu Gargalar raýony bardy. Şu taýda wir bardy. Всесоюзный институт растениеводства diýerde. Yani bütün soýuz, yani şol ösümlik institutu Leningradyň şol filialy şu taýda. Şoň üçin yüzlerçe, müňlerçe şu bütün bir ýerde ýurtda döwletde ya ýerin ýüzünde ösümlik bar bolsa, şu taýda eksperiment edilip, tejribe edilip ösürilýär. Hana SSR dargady, sizi işten aýrylandan soň ene şol wirin territoriýasyny hojoluklara ýer berilýär, o baglar çapar. Bu tordy hemmesi zat ýykyldy sapara. Hiç zat ýok o taýda. Yani yerde ruhsama var. Ne? Şol kudretli demek. Onun ne? Sovet demesi sistemimiz yıkılanla bu navuşnu bağladı. Moskova'da SNIG diye bir institut vardı. Taşkent'te SNIG Prom diye bir institut vardı. Onun Sredya Xlopkozbyt diye yeni de bir institut vardı. Onun Moskova'da bulun hemmecesini koordinir dediğen o hocalık ministerliği bir del var. Onun Millet Prom'un Lek Prom sürüyor deyip şunun hemmecesini bağlar bilen nemesinin arasında nemediyen neme vardı. Şimdi yıkılan son Sovet Soyuzu bu fonksiyonlar, bu mekanizmler, bu ilmi teknik bağda bizzat özünde dörüngürler. Bularsız bu da hatta bolunu. Olur ehli Soyuzu, Özbekistan'ı, Türkistan'ı yani Buradacığım Kazakistan, Nakpakistan, Azerbaycan, Naknemeni regulür dedi yerde. Yöne yani merkezde olan bilene son sen özünde olmalı. Ne biz şu da atları kurnap yorduk da. Yani Sredya Xlopkozbyt'in nemesini biz yani Agroprom Rabotka'da kurduk. Yani bakalar nemesini
tekstile berende bir baka bilen veriyen, on tekstil yani ürün çıkarıp satanına, on tayin nemetine targovun kim tatyan olsa, onu nalog sabaroto dip 40, 50, 60, 70, 80% nalog koyarlar üstüne. Sondan alan pulu ile yankı pahtaça verirler. Ondan yani pahtaça, yani pahtan gaytıdan işleyene, çok için yığılan pahtan bakadı, şu atkı verilen bakadından tat yedette kendir. Şu doğurun hümbötüyle şu atkı deneştirildi. O halkın biraz qoğurak yaşayanım sonunun. Yankı uzun yankı nalog sabaroto dip targovludur. Yankı tövdadan yengil tenagatın nemetini üşürüp getirip yine trediyat klop kız bit iyiden kantora ver ya şu raşot bilen valapno bizden bir bakat bilen tatın al ya onları Davud'da başka bir baka bilen ver ya çok arasını tapavudun nebet yerlerde yine Sovyet dövründe şu apki pahtan bakatından biz yine valapno için 5.000 eurodan kâr pula diyadık da. Tonus için. O 5.800, 5.900 rublun hümmeti 56 sentin bir rubl ya tersine 56 köpüğün bir dolar. Şunlarla. Sonuna da bir eveci üyelik yok. Yöne bölmede de bolyer. O halk bilimsiz, okulsuz neme galiya yönü çöröksüz olan o. Ne şu mekanizmler bilen. Çünkü için ben yankı pahtaçıyım. O pahta $1000'dan aşağı devlete vermeli değildir diyelim sebebi. O ertir bunu yarmam var bilen. Onu üçe köpelden sonra tekstilini ubitke yalak olacak ortur yok. O böyle değildir tekstiline hakiki vakatı bilen verilir. Tekstildeki demeden yankı ara tapavdır sövdadan alayan pulu ile ikisini yapar. Bağları olsa. Yok olmasa da öyle başka resursundan taparsın. Yani onu etmeyecek mi pahtan yakmayacak. Bu başka hatap kitabı yoktur. Bunu bilen Türkmenistan'da spesyalist yoktur. Ben ayda ton kurordum bir ben. Bunu atları bilen 5 parmağından kendilerle bir elin 5 parmağından. On köprüde karrandır, köprüde ölendir, yurdun taşındadır, diyalak, gerçekten yankı o hocalık ministerliğin içinde bir adam tapmarsın. O kabinet ministerde düğümler yoktur. Olması mümkün değildir. Şu da atlara düşünüp şeylip yankı halkın önüne çıkıp buyurun verip bilecek adamım yoktur. İnanmasalar bir yerini çıkarıp yemek kurayındır. Sebebi bu giden bir proses. Bunu yani bir adamın kurun ya nemeden nemesi değil. Bu yani ilmi ve teknik bazı gerek diyelim şu. Spesiyel o hocalık İnstitütte de akademide bunu oku diyenlerdir. Sebebi bilgi yoktur. Bunu reyalak, nemede reyalak ne oluyor mu yok? Düşündürür reyalak adam yok. Şu tane muallim olup bilecek, şu da atları okuduk bilecek nemede yoktur. Bu bir bölümünü okuduk bilir. Yani bu diyecek bölüklerim var. Bunu hem meclisini bir yere getirip demedik bilen enstitü da yoktur. Bizim ministerstvanın içinde de biz ministerine Bakram Baydar akıllı adam. Biz şunu bir yarım yıldan son oradan partacılık birlikte. O anlatmak değildir. Ne böyle değil olsa nemeder boyunlar. O vakit bilen yok. Yüzüne o da minister der bilemem kaçını onun arkaya ayıp oluyor da. O da atları düşünmek kıyımdır. Paylı partacı olup bilenlerdir. Onun için yönü tapar diye yendi. O da atlara düşünmek gerek. Onu yani bu bilim.
Bunu öğrenen soň bilýän. Onu başga akylly bolup bilen ok. Bunu öğrenme. Öwreder ýalam, bolar ýalak institut ýok. Türkmenistanda nemede bu iqtisadi nemelerde vardır. Bu zatlara düşünýän adam. Men aýdym, gos planyna şunu düşünýän adam ýok. Recep Saparov tip bir demeğimiz vardı. Son komplet adam bol. Bilýän habarym var tanýy. O şonu gaýdlary şu planda şişan etmeli ýerýärler. Hemme zatları taýin bolup ağlak gelýärler. İstukan diye düşündürüp bilen dok diýdi. Ondan ben özüm alıp gidýärdim. Ondan şunala sana gaýyrşymy ala gaýgyryp düşündürüp çekip berýärdi. Onu kolçak çekip berýärdi böyle. Düşünmeden men bunu akarda ala näme üçin oturdun diýär. Diýmeli bolýar da soň. Ana şolar ýalaktır bilim deme ýa-ni kadir potensiýalyny şunala. Ne halkı gedaý edýärler şeydi. Buyur. Menne bir soru var Sapara. Inni şol ýene de şol paxtan narxyny, bahasyny gelmeli bolýarsa, daýhany siz aýtdyňyz da şol tonnasyny $1000 pes bermeliler. Inni haýsy ol çyk paxtan bir tonnasymy, ýüpek paxtan bir tonnasymy, ýa bir ak paxtan bir tonnasymy, ýa süýümiň bir tonnasymy, şuň biraz açyklap berseňiz daýhalary da düşnükli bolar ýaly. O paxylary motaýdyny şuma düňkü sizin çykyşyňyzdan soň gaty Kanada maňa ýazyp otýar. Daýhalar, esasen daýhalar şu paxtaçylyk bilen meşgul bolýar. Ola özüň gaty alnyny duýýarlar döwletden, hökümetden. Indi şu ýerde biraz açyklyk edip berseňiz. Haýsy paxta, haýsy sortuny bular şunça pul talap etmer hökümetden, ýa hökümet şulary berýärli. Ýa-ni demek Halmurat ýöň ýa-ni ýüpek paxta, ince düýün paxta diýil ýa-da birinji, ikinji, üçinji däwlet tiplaryna talap bardy. Bazarda talap bardy. İçki bazarda da, daşky bazarda da şoňa talap bardy. Bagady orta tüýümli paxtadan başty kesdi. Sebäbi o sortlaryň arasynda tapawutlar bardy. Tapawut bardy. Soň Sovet demeti dargap başlan döwürden başlap oňa talap adaldy da. Ve onu biz satyp bilmän inniki ýyly, soňky ýyly geçiren ýemelerimiz var. 2 ýyl, 3 ýyl, 4 ýyl, 5 ýyl ýa-ni skladlarda duran wagt boldy, ýüpek paxta haridar bolmady. Ýa-ni bazarda satylýan talap görýän nebe bu bir produktdur. Bunu sen regulýr edip bilmeýän. O birjan prognoz etmede kyndyr. Oňa spesialistler gaty uly spesialistler edip bilýändir o prognozy. Olar ýaly spesialist Türkmenistanda ýokdur. Ondan soň üçin agramly ak paxta geçdiler de. Ýöne ýüpek paxta ekjek bolsa oň dähmedeme bir adam kyndyr nemedir. Ýöňkü bahalar boýunça 1,5-2 tapawut bolmadylar. Inni ak paxtan ekilýän ýeme orta tüýümli paxtan ekilýän ýeri daha şow çärjewdir. O marda da ekilýändir. Ýöne ýüpek paxta marwy bilen aşgabatda ekilýändir ýek. Sebäbi ıqty nemeti bolýan näde. Soň ýa-ni seleksiýada aşgabatda oýlanyp tapylan seleksion sorty daha şowda ekden bolýan näde şo taýy Rainier detmendir. O da ýetdeki ýylyň alýan. O adaptir etmek üçin. Ne bir territoriýada ýöne howa şertleri ýetgeşikdir. Demedi, suwmasy nemeleri. Şoň üçin bu öz başyna bir ilmdir, bilimdir, praktikadyr ýüşürlen neme. Şo kadrlar ýok etsen ne bir ensiklopediýa ýok diýdiňdir. O adam kellesine bolýar-da köpüsi. Bizde kitap ýazyp neme görülen zat gatda telçeň bolýan zatlar. Onu teknik neme spesialistler gatda aldy. Şeyle bir azdır bolun ýöne mümkin näde. Birine deme çıkamızda
perestroika bolan wagty, ýa-ni Sovet Soýuzynyň aýryljak bolan wagty patamyza daşar ýurda satyp bilendik. On bir näçe sebäbi bar. Ýöne birinji sebäbi biziň laboratoriýalarymyz daşar ýurtda demedýän görýän demeler boýunça analiz edip bilen oklar. Şo pakadatlary berýän bilen oklar. Şoň üçin biz Bremen'de Germaniýa Bremen'de bir nemesi vardır. Bijatem şäherci vardır. Şu şäherde Bilen. 3 tapkyrmy, 4 tapkyrmy 50-60 tanak laborant okutdum. Men özüm gurnap özüm nemedim. Şolong diplom alşyny halkara diplom berýärler, sertifikat nemer. Video allyk, telewizor allyk nemetdik, ýani kamera allyk. Onu televizyona verdik, görkezmediler de şonu. Bir ýani Türkmenistan nemesinde yol başı ýokary gatlarynda şu dünýäde ýani çıraly özlerini tapylýan ýani gaty kelle adam ýygynan ýani ekenler. Men şeýlerek düşündüm. Bilmedim nämedendir bu, nähilek deme bilen edilýändigini. Gaty neme de gaty çöňmü. Ýa şonu alak bolmaly. Men onu çok bilemok da. Ýöne şu käbir halka da, döwlete de, ýurda da gowuljak bol zatlar bar da. Ýöne onu görgedinde düşünip oturmalylar. Höwet bilen kabul edip gollaw bermeli. Pat öňüni ketýärler de. Ene düşündirip bildim hal murat bilmedim men. Yo, gatygow düşünürdüm. Ýöne ýene de şol bahasyny anyklap bilmedik de, daýha näçeden satmaly döwleti? Çift partdan ýa ak partdan. Hal murat. Men ýani bir joy produktyň näçeden satmalygyny ketgitläp bilme ýokdur. Ýöne şuun kugun küýnäýän men. Şuun birjada $1000 boldy, onu men misal edip aýtdym, men birja teredim olmaýdy. $1000 boldy. Wat men küýmüň bagasy $1000 boldy, sen pataň bagasy $1000 boldy. Aha. Ol 1,5 boldy, sen pataň bagasy 1,5 bolmaly. O tene berekelle. Preskurant değildir. O Liverpool'da birje vardır, Bremen'de birje vardır, şolon katirovkalar vardır, gazette günle çıkıp durandır, internette de vardır. Ne? Taktiktircek boldan şolary alak bolmalydyr. Ýöne ona bekmedilerdir halk. Ýöne biz şu atky nemeni etap paýta düýünden ekmedilerdir. Döwlet ulu subvensiýa berse, ýetjeki etse köp baha berdi, hem pul berdi. Onu höwet bilen ýekip biler. Başgaça o beýletin bolmalydyr. Talap boýunça ýeker. O da daýhanyň istegi bilen. Zorluk ýokdur. Daýhan şonu höwet bilen ýeker ýalak edip bilsen, şonu ekersin. Bolmasa ekmez. Olmasa daşına satılır. Ne? Mesele şeyle çözülmeli. Sapara sağ ol. Şu sözleri eşletilmeli de sen ağzından. Daýhan biljek de şu döwlete näçerak nyrkdan öz paxtasyny tawsirýarlygyny ýa näçerak nyrky döwletden öz üçin talap etmeli. Ikinji mesele var. Siz bilen bize ýa näçe gepleşip de aýdyp gelýär, yer daýhanyň bolmaly, mülk adamyň bolmaly. Şu yer reformasyny Türkmenistanyň orsiýetde şol Stalypynyň geçirşi ýaly Türkmenistanyň siziň ministrligiňiz personalyny paýdagelli bilen ikiňiz geçirdi. Şol orta ýolly hökümet ýatyrdy öňüňize böwetmän. Häzir şu hökümet çalışdy. Täze döwleti gursak nesip bolsa. Täze hökümet iş başyna geldi. Şol daýhan ýa-da Türkmenistanyň ilaty, raýaty nähili terzde yer eýeçiligini
özüne mülkiýe yer alyp bilen. Bu grazdaların kategoriýasy göz tutup paýlanarmy? Ýa-da daýhan bolan üçin berilermi? Ýa-da şol kalhoz başlygyň gelip şuň kuny otururlar daýhanyň paýyny göz dikmeli. Sebäp beýadalat gatkenle yer bilen baglanşyk meselede. Şu meselede ozal siz iş tecrübeniz var, eden işleriniz var, geçilen yolunuz var. Şu barada şolu bilen utgoşturup erteki gün nahil boljak. Şoňa biz garaşyp oturup sebäp sizin ağzınızdan eşdilse halk bunu başgaça kabul edýär dese para. Siz ýa spesialist ýok onda ýurdun içinde. Şunu paýlaýlyň dedi. Ay, sawur hanrat, men iki oltugmada garpyz gysdyrdım, onu monça bolup görünmeren. Yo, sapanaga garpyzly gurrun ýok berde ýaşyly. Bir adalata suwsan halkymyz var. Men şolaň nalyşyny saňa ýetirip atym. Ne Halmurat öňkü bileňiň üstünde soň ýanky 15-20 ýaşan tejribem bolmada. Ine şolary goşup men näýilek bolmalygyny aýdaýyn. Birinciden ben maşinli Aşgabatdan Maraçenli yol ýörap görüpmedim. Owo? 2 haptalyňa teretdiň mi? Ýoluň 2 haptalyny teretdim, ýöne ýoldan çykan ýerim bir kakada hemem tejenni. Başga ýerde de. Şo ýanky kaka ýetip barýakan şoğurlup başlaýandyr iki tarapynda da appak bolup ýatandyr. Owo. Doğru. Dede waranda da şonnalakdyr, howsanyň bir haptal şonnalakdyr. Mara bolýançan taýlar şonnalak. Indi daha şo uzun neme ködürgünçe tarap gideňde de şeýler äkerkendir. Owo. Şol yer şu toprağa sen watanyň diýip bom. Ne toprak diýip bolsa şeýle bolýar da. Burada Halmurat yer ya toprak diýerler. Türkiýede ýaşaýan köp bolanyň Türkiýede yeri toprak diýerler. Türkmençe de toprak nemeti ýokdur. Türk dili Türkmençeň gelişdirilmiş formatydyr. Üstüne işlenip demedim. Köküne zerettiň jeýler hep bolýar da. Şonu ýöne şu wagt paýlap goýbersin. Şor ýerde alak şor ýerler öter gider wagt. Ýylla biz 4-5% ýeri düýünden ýitirýärdi. Şorladyp bitirýär. Mut berilen yer watan näl. Hiç kim bir Türkmeniň nemesinde gaty seyrekdir. Watanly watan diýip düşünýän demek. Şoň üçin biziň ýanky gatlamyz var. Dilti şeytan atlamyz. Şolar şo taýny watan diýip atap edýänler. Ýanky ýere, deriň, azabyň, ganyň tigenine şo toprak watan bolýandyr. Başgaça bolýan näl? Başgaça şolary ýalak şor ýer bolýar. Doğru. Düşünýäňdämi? Ana şu ýanky rejimlere gulluk edip ýören adamlar bardyr. Şo toprak şolaň watany däldir. Näile kadar edip bersindir. Watan diýilende deriň, azabyň, ganyň garşmadyk nemede sen watan sen ýöne diýersiň onu kiçilen berdi sen watany. Şoň üçin ýanky şu watany däl yalandan watan diýeti gatlaklar bardyr. Nädildi şeytan gatlagy, hökümete hyzmat eden gatlak. Ýanky gene de şoňa meňdeş nebeler. Bu eýeti azabyny derini dökün daýhandyr. O bellidir olaň nemeti. Şolary paýlap berersin. Şo watan üçin göreşen kelletini ortağa goýan başgalar bardyr. Şolary şo ýeri bersen, şo taý şolaň watany bol.
Yani ben bu hemmejetini bir demede aytıp berip bilmen de yönü manti mazmunu şeylere kurmurlar bu. Ondan şo demeni ayırarsın bolun dayhana hakiki yerin eyyeti bolmalı adamları berersin. 100 hektardan verip bilersin, 200'den verip bilersin. O da şu vatanı kazanmak için zaanını, tenini, akılını hem de adını orta oyun adamdan tutup vatan. Ne? Ben de hemen şeylere düşüneceğim. Doğru Sapar ağa. Sağ olun şuun katı bir wajyp görrüň etdik da indi şol yer bilen paxtaçylyk bilen bagly bir topar zady aýyl etdik. Hakykatdan men şuny siz dinläp otyna Sapar ağa. Köp zatlar ozal men bilemakdym şu sizin aýdýan zatlaryňyzy üstüne gabat gelip durdy. Bir de şol 90-njy ýyl, 90-njy ýyl, 91-nji ýyl parlamentde kam men ýanyma bir kuştan alymlarym geldi şol ýemeden Ilma akademiyeden zatdan. Inim çıkış edip kömek edeysen, ilmi yıkmasalar, ilmi bir pul verseler, golluk etseler, yoksam o hocalığımızdan beýle pudoklarım yıkılır. Şular ýarzat bizim entek Türkmen eline geçirmel ilmi işlemiz gatkan Rus dilinden beýle kiderlerden. Şonu biz öz dememizin ilmimizin ýa-ni ilmi çemeleşmeň düýbüni şu taýda tutup biler. Ýöne urra bilen ýolap bilmersip adamlar gelin alimlerim bolly, oşo da men atam ýaladım. O ben atlaryny öyle mi Halmurat ýadyma şu nokta ikiden men bilen gat gowdy. Biz şolary halap etdik. Şo janygyp men ýanyma gelen adamlaryň käbir şo size soňra baryp sizden hara isländi. Bizim işgärimiz bolýar. Ola hakyky ilme berilen adamlar Sapar ağa. Ol sen ol siýasatyň bilen hem iş ýok. Bäli guloldy ösüren ýaly ösüren cümleklerini aladasy bilen öldürüm şeýle medeniyetli adamlar. O hayranlarym Halmurat Son üçün Sapar ağa minnettar şuň kadar söhbetdeşligiňiz üçin. Ay goý asylsyn. Ol ýeme internet çekkendir. Onda şuurlukça size de Taňry ýalkasyny aýdýan dinleýijilerimize de erteki gürrüňlere söhbetdeşlik etjeli. Sag oturuň, öýüňize sag. Sağ ol Halmurat, sağ ol.